Salam mehriban dogunlar, edi illeşler, gadyrdan tomaşaçylar, täze ýylyňyz gutly, düşümli we ýeňişli bolsun. Kysgaça 2021-nji ýylymyzyň umumyň türkmenliň durmuşyna nähili bir ýyl bolan barada öz pikirimi siziň bilen paýlaşmak isleýän. İlki bilen 2021-nji ýyl türkmenler üçin nähili ýyl boldy. Gaýnansak da 2021-nji ýyl Türkmenistanlylar üçin, ýurduň içindäki Türkmenistanlylar üçin gaty elgenç bir ýyl boldy. Azyk haryatlarynyň has, aýlgaç derejede gytçylyk çekilýän ýyly boldy. Oňdaşyndan ýokunç keselilen gaty köp adamyň gyrgynçylyga duçar bolan ýyly boldy 2021-nji ýyl. Ýurduň içinde Türkmenistanyň ykdysadyety has, beter boljak, ýetjek derejesine ýetip çalyşady weýran boldy. Türkmenistan hemişeki ýaly diktatorlyk rejimi tarapyndan talandy. Ondan haklary, söz azatlygy barada gurrun edip oturmaga geregem ýok. Gaýnansak da bütün dünýä köpçüliginiň garaşany ýaly bar hakyky oppozisiýa, diktatorlyk rejimine garşy bar hakyky bir syýasy jemgyýetçilik hereketi döräp bilmedi. Ýöne hakyky oppozisiýa, diktatorlara garşy hakyky bir görüşüň, guramaçylykly hereketiň, halk hereketiniň döremek üçin örän möhüm wakalar bolup geçdi. Şolar geljekde hiç ýyly ýalňyşmajak, dodoklara düşmejek, özüni aldatmajak bir türkmen oppozisiýasynyň döremegine gaty itergi berdi, tejribe berdi. Bu bolup geçen wakalar bilen malaşykly siz diňe bir biziň kanalymyzdaky videolarda däl, türlü kanallardaky videolarda şeýlede halkara guramalaryň raportlaryna, habarnamalaryna olar bilen tanyşyp ony öwrenip bilerdiňiz. Şoň üçin bu jikmejik adatlara girip oturajakken inha 2021-nji ýyl şolary alaky ýyl boldy. Ben sanın daşındaky we içindäki biziň illeşlerimiz üçin.